Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täderker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşýar. Şun hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabineti başlygynyň owy hujurlyk toplumyna gödöwçülük diýen ornwatarnyň hem Balkan welaýatynyň şeýle taraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly uly markaly iş masalyny çyrdy. Gün tertibine galy uly bilen bagly meseleler girdirildi. Allah'ım hormatly Balkan welaýatynyň hem de etraplaryň häkimleri. Biz şu minister kabinetiniň başlygynyň ornwatary Oragylyň we Balkan welaýatynyň hem de etraplaryň häkimleriň gatnaşmagyna galy ora bilen bagly sanly uly markaly iş maslahatyny geçirýär. Hormatly prezidentimede sanly uly markaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Oragyly we söz berdi. Vice-premier Owawjylyk toplumyna häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işler, hyzgysanyna ýurdumyzda gallar ogynyň alınıp balyşy barada hatabat berip, ýurdumyzda bugdoý hasylyny gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak boýunça ýerul işleriň dowam edýänini bellädi. Häzirçe ýurdumyz boýunça 734.045 tonna bugdoý hasyly ýygnalyp, bu babatdaky meýilnama 52,43 göterim ýerine getirildi. Ýurdumyzyň wilayatlaryna gallar ogyna işledilýän diýeni kombaynlary we bugdoý daşaýan awtologary dowru güýjüne işletmek hem-de ýygnalan bugdoý hasylyny kabul ediş bölümlerini büýükdürçi kabul etmek boýunça hemme ýerul şäherler görülýär. Vice-premier döwlet garmanyna tapşyrylýan bugdoý hasyly üçin kärençi gallaşlar bilen hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini üçin etmek hem-de kabul edilen bugdoý hasylyny ammarlarda we elevatorlarda talaba laýyk taklamak boýunça degişi işleriň geçirilýänligi barada hatabat berdi. Şeýlekem bugdoý ýorogundan boşan meýdanlarda sürüm işlerini öz wagtyna geçirmek we ýerleri ekiş mewsimine taýýarlamak, sürümde urulan teňkeleri dowru güýjüne işletmek hem-de wilayatlariň ýerli toprak howa şertlerine laýyklykda aralyk owa ekinlerini ekmek boýunça degişi işler alınıp barýar. Şeýlekem vice-premier beýleki mewsimlerin owa işleriniň alınıp baryşy barada hem hatabat berdi. Şu günleri ýurdumyzyň wilayatlarynyň gowy meýdanlaryna agrotehnikanyň kadyryna laýyklykda gowy ýedek işleri ýerine getirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, bugdoýy gysga möhletde we ýetkisiz ýygnap almagy dowam etmegi, gallar ogyny diýeni ýygan kombaynlaryň we awtologlaryň dowru güýjüne işletilmegini gazanmagy, galla kabul ediş bölümlerine bugdoý hasylynyň büýükdürçi kabul edilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Atakalliýew hormatly prezidentimizden gallar ogyna akbata bermegi bilen şol wilayatyň babaday hanlar tarapyndan 50.000 hektar meýdanyna geçirilen bugdoý hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak boýunça ýerul işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Orok mewsiminde wilayat boýunça diýeni ýygan kombaynlaryň 162 we galla daşaýan ýük awtologlarynyň 810 işledilýär. Mewsimde galla kabul ediş bölümleriniň 4-sini ýygnalýan bugdoý hasylynyň büýükdürçi kabul edilmegi ýola goýuldy. Şuňa çenli Watan harmanyna 26.312 tonnadan gowrak bugdoý hasyly tapşyrylyp, bellenlen meýlnama 32.189 göterim ýerine getirildi. Bugdoýdan boşan meýdanlarda türmi işlerini öz wagtyna geçirmek üçin teňkeleri dowru güýjüne işletmek boýunça degişi şäherler görülýär. Şeýlekem tapşyrylan hasyl üçin gallaçy kärençler bilen hataplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Orok mewsiminde gallaçlary, mehanizatorlary rehmet üstünliklerini ruhlandyrmak maksady bilen meýdan çölgelerini meýilnama laýyklykda medeni şäherler we göçme sewda gurulýar. Häkim babaday hanlaryň öňdüzlükli rehmet çekmek üçin döredilen giň mümkinçilikler hem-de berýän ýygyderli himayet golluglar üçin wilayatyň Agdybyk ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, ýetişdirilen bugdoý hasylyny iň soňky dänesini ýygnap almak we döwlet garmanyna tapşyrmak ornuny ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman rehmet çekjekliklerini ananlardy. Hormatly prezidentimize hatabat dinlep, barka kızgalaňy depkine eýe bolýan gallar ogy mewsiminde ýöňde goýulan wezipeleri dowru berja etmegiň möhüm talapdygyny üns çekip, bu ýurda alınıp bolýan işleriň mundan meýlekde guramalçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra wilayatyň bereke etrawynyň häkimi Gylýew hormatly prezidentimizden owawjylygyny ösdürmek ornuny amala aşyrýan işlerinden we döredýän giň mümkinçiliklerinden ruhlanan babaday hanlaryň 18.400 hektar meýdanyna geçirilen bugdoý hasylyny ýygnap almakda tutanýarly rehmet çekýänlikler barada hatabat berdi. Mewsimde etrap boýunça diýeni ýygan kombaynlaryň 57-si we galla daşamakda ýük awtologlarynyň 285-si netijeli işledilip, ýygnalan bugdoý hasyly galla kabul ediş bölümlerine büýükdürçi kabul edilýär.
Häzirçe itiraf boýunça buğday hasylynyň 7192 tonnasy döwlet garmanyna tapşyrylyp, bellenlen meýilnama 24,138 göterim berjaýdyly. Häkim Gallaçy Babaday hanlaryň ýönüjlikli zähmet çekmegi oruna döredýän uly mümkinçilikleri hemde ýygyderlik himayet gollawlar üçin itrawyň Agdybir ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüý süreklerini sag bolsun aýdyp, buğday meýdanlaryna geçirilen hasyly iň soňky däniseçeni ýygnap alyp, döwlet garmanyna tapşyrmak boýunça ähli çäreleriň görüljekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gallar onuň depkinlerini gowşatman, bu ýolda işleri güýçlendirmek üçin goşmasy çäreleri görmegi tapşyrdy. Tanrul Gomarkaly soňra wilayatyň Magtumly trawynyň häkimi Tapar Berdiýew owagyjyk pudugyny ösürmek boýunça ýöňde goýulan wezipelerden ugralanyp, ýetrafyň Gallaçy Babaday hanlar tarapyndan 3200 hektar meýdana geçirilen hasyly gysga wagtda ýetkizip ýygnap almak üçin ýerul işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Şuňa çenni ýetrafyň gallaçylar tarapyndan döwlet garmanyna 3184 tonna buğday hasyly tapşyrylyp, bu babatdaky meýilnama 62,143 göterim ýerine getirildi. Itiraf boýunça gallar ogna işledilýän diýeni gyan kombaynlar we buğday daşamakda olanýan ýük awtoroklaryny dol güýjüne işletmek hemde ýygnanan hasyly galla kabul ediş bölümlerine büýükdençil kabul etmek boýunça ýerul işler geçirilýär. Häkim owagyjyk pudugyny ösürmek oruna durumçy geçirilýän giňerimli işler, pudugyň işgärlerine döredip berýän hemme taraplan mümkinçilikleri hemde himayet gollawlar üçin hormatly prezidentimize ýetrawyň ilatynyň adyndan tüý süreklerini sag bolsun aýdyp, ýetişdirilen buğday hasylyny doly ýygnap almak we watan garmanyna tapşyrmak üçin Babaday hanlaryň we mögsüme degişli ähli işgärleriň ýygyň dowamyny büýükdençil kabul etmek üçin ýerul işler geçirilýär. Häkim itrawyň Babaday hanlar tarapyndan ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky dänesini ýygnap almak hemde döwlet garmanyna tapşyrmak oruna ähli çäreleriň görüljekdigini hormatly prezidentimize anandyryp, edermen Babaday hanlaryň ýönüjlikli işlemine döredilen giň mümkinçilikler, himayet gollawlar üçin itrawyň Agdybir ilatynyň adyndan tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, adyklyk buğdaýy taýýarlamak boýunça bellenlen meýilnamany doly ýerine getirmek üçin owa zähmetkeşleriniň medeniýetli diň jalmak üçin ähli şertleri mundan meýlekde üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Serdar etrawynyň häkimi Bayram Uliýew häzirki döwürde etrapda 23.000 hektar meýdana geçirilen buğday hasylyny ýetkizip ýygnap almak boýunça işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň owagyjyk pudugyny ösürmek boýunça ýöňde goýan wezipelerine laýyklykda adyklyk buğdaýy taýýarlamak babatda bellenlen meýilnamany ýerine getirmek oruna itiraf boýunça 75 tany diýeni gyan kombaynlar we 385 tany ýük awtoroklary işledilýär. Şeýlegem 3 tany galla kabul ediş bölümlerine ýygnalýan buğdaý hasyly giýje gününiň dowamyna büýükdençil kabul edilýär. Häzirçe Serdar etrawy boýunça 13.881 tonna diýeni hasyl tapşyrylyp, bellenlen meýilnama 37,172 göterim berjaýdyly. Häkim Babaday hanlaryň öňüjlikli zähmet çekmek üçin döredilýän uly mümkinçilikler hemde himayet gollawlar üçin itrawyň Agdybir ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüý süreklerini sag bolsun aýdyp, ekin meýdanlaryna geçirilen bereketli buğday hasylyny iň soňky dänesini ýygnap alyp, watan garmanyna tapşyrmak oruna ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman zähmet çekjekliklerini anandyrdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gallaç kärenetçileriň ýetişdiren hasylyny ýetkizip ýygnap almak maksady bilen gallar mögsüminiň depkinlerini hasy güýçlendirmek üçin ýerul çäreleri görmegi taşyrdy. Tanrul Gomarkaly geçirilen iş maslahatynyň başlygyna soňra hormatly prezidentimiz wilayatyň Serdar etrawynda buğday hasylyny daşaýan awtologyň sürüjisi bilen günara gatnaşykda söhbetleşip boldy. Assalamu alaykum mehman arkadaşlar. Salam, gowy ýagdaýlaryň. Ýagdaýlarymyz gowy mehman arkadaşlar. Arma bolun. Näyle üçerler, owalar, saglyk sağolgun işläp ýördiňizmi? Köp sag bolun mehman arkadaşlar. Bar bolun, owa garalaryny gowy mehman arkadaşlar. Hani bir özüňiz bilen tanıştyryň. Adyňyz näme? Hormatly arkadaşlar, men Türkmen Awtologlar Agentliginiň Balkan Awtolog Önümçilik Birleşiginiň sürüjisi Çalf edi. Çoğulu. İyi, ne çok beri bir sürücü oluyor işi yani. Ben Balkan Awtologlar Önümçilik Birleşiginde 10 mesullar sürücü bolup işleýär mehman arkadaşlar. Bir haysi kısımlı avtolog yani. O bir yük götürücülüğü umman teknikem taraftan birikligine ahili. Bizim hava şartlarında çydamlı mı? Mehman arkadaşlar, men dolandyrýan awtologum Russiya Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň
Hamad gysymly awtolog bolup ol 2020-nji ýylda öndürildi. Ol özüniň ýokary ýük göterjiligi bilen tapawutlanýandyr mehruan arkadamyz. Biziň howa şertlerine laýykdyr mehruan arkadamyz. Sürüjüler üçin hem rahat hem gowdur mehruan arkadamyz. Adamlaň armaz netirden elbetde olar hoştap. Adam nebi o adamları dili çeper bolýar, degişen bolýarlar. Aralıkta vakt boldu da bir kamadi adrak alıp başladık. Kolin kamad vardı, koşkum düverdiler. Şeydirek, tetiler vardı. Bir ova geldi, sova, kamad geldi, tova. Sova sağın oldu, kamad olsa han oldu. Dişler yani. Kara size kovulsa bize hatam kovuy. Seyle ulagları satın alıp berýärler üçin size köp sag bolsun aýdýas mehruan arkadamy. Näme gelecekte şunyalyk döwre apem kamal artologlaryny bundan beýlekde köp satın alar. Bu ýyl gallanyň indi ýagdaýy nähili. Sizine ýük avtologuňyzy her un näçerek meşhurdy galla daşýanyz. Mehruan arkadamy. Sizin taýsy tagallalarynyň netijesinde welaýatymyzda galla ora guramaçylyky dowam etdirilýär. Welaýatymyzda buğdaýyň hasyly gowy mehruan arkadamyz. Men öz dolandyrýan awtologumda günüň dowamynda 3-4 gezek buğdaý gatnatmak bilen her gatnawda 15 tonna buğdaý hasylyny galla harmanda tawsyrýaryn. Mehruan arkadamyz. Aylyk zähmet hakyňyzy nähili, zähmet hakyňyzy bir wagtly töleýärlermi? Hormatly arkadamyz, meniň aýlyk hakym 2 mantdan gowrak. Aýlyk haklary wagtly-wagtyna berilýär. Hormatly prezidentimiz. Maşalaňyzda başga da sürüji bolup işleýän barmy? Hormatly arkadamyz, biziň maskalamyzda Kakam Balkan Awtologlar Önümçilik Birleşiginde 50 ýyldan gowrak sürüji bolup rahmet çekip häzirki wagtda ol hormatly din jalşda menem Kakamyň ýoluny ýöretýär mehruan arkadamyz. 50 ýyl onu töweleme. Ata kesfi oğlu halal ýitdirler. Kesinden kemal tap. Gallar ondan soň bir näme iş edýäňiz? Hormatly arkadamyz, men galla oragundan soň siziň badalga beren Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýlikli awtoban ýolunyň gurulşygynda işleýärin. Dogry. Indi näme bir meseleňiz bar, ýa bir aýtjak diýjekleriniz barmy? Hormatly arkadamyz, köp sag bolun. Hiç il meselemiz ýok. Mehruan arkadamyz. Babaday hanlarymyzyň şunaq tutun ýerli zähmet bilen ýetişdirilen halkymyzyň baýly bolan galla hasymy öz wagtynda zaý etmeýän ýygnap almak hem-de ammarlara taşyrmak uly wazipe bolup durýar. Şoň orada ýygnalan galla hasylyny bükdünsiz ýetkizip daşamakda ahlas bilen elbetde işlemeli. Hem ediz men size bir can sağlığı işinizde ve durmuşunuzda ulusnukları arzu edýän. Köp sağ olun, töweleme. Hormatly arkadamyz, döretip berýän ähli mümkinçilikleriniz üçin size köp sağ bolsun aýdýarym. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan işleň rowaşyklary beslensin mehruan arkadamyz. Başymyzyň täji, ýüregimiziň buýsanjy mehruan arkadamyz. Ähli sürüjileriň adyndan köp sağ bolsun aýdýarym mehruan arkadamyz. Size näçe alkys aýtsam azdyr mehruan arkadamyz. Ömrüňiz uzak bolsun mehruan arkadamyz. Soňra hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşjylar dönüp şeýle diýdi. Hormatly ýolbaşçylar. Biz siziň galla oragyň döwrüne alyp barýan işleňi baradaky hasabatlaryny dinledik. Indi olsa size berjek hem taşyklam şulardan ibaret. Ýagny welaýatda galla oragyny guramaçlykly geçirmek ösülüp ýetişdirilen buğdaý hasylyny gysga wagtda oýam ýygnap almak goýunça ähli zerur işleri geçirmeli. Welaýatyň galla meýdanlaryna däne ýygan kombaýnlaryň oýam awtologlaryň dolu güýjünde işledilmegini üpçün etmeli. Galla kabul ediş nokatlaryna buğdaý hasylynyň önüm öndürjilerinden böktünsiz kabul edilmegini guramaly. Halkymyzyň
rızkal bereketi hem de yodumu adık üçüncülüğünü kepiri olan galla hasın amarlarda ve elevatorlarda talavala saklanmağını hekmani ipçin etmeli. Olayatın buğday öndürücüler bilen devlete tavsırlan hasıl üçün tavsırlıkla üye vaktinde geçirilmeyeni ipçin etmeli. Buğday yorumdan boşan meydanlarda sürümü işlerini üye vaktinde geçirmek ve yerleri ekiş mevsiminde tayarlamak için hem zerur çareleri görmeli. Sürümde traktörler hem doğulu gücünde işletmeli. Galla orağılan birlikte vilayetın kovuçu meydanlarına ide işlerini hem agrotexnikanın kadrlarına layıklıkta üye vaktinde geçirilmeyeni üpçün etmeli. Kovuçuların katarara becerisini mineral dökünlerle iyimitlendirmek ve ösüz suğunu tutmak işten hem talavala geçirilmeyeni bir hem gödökçülükte saklamalı. Olayda kan soğunluğunun ikisinin hem üye vaktinde hem talavala geçirilmeyeni hem de onun yukarı halının ösülüp yetiştirilmeyeni üpçün etmeli. Atahalli ve Balka vilayetinin etraflarının hakimleri. Men şu gılgalanlı oruk dövründe ve alıp baran işlerinde yodumun adı kopsulunu ipçin etmekte ulem zahmet üstünlüklerini arzu ediyor. Men babada hanlarımız bilelikte. Galla tayarlamak barada şartnamalayın hem borçnamalı ağray bilen berca edip vatan harmanını buğdayın bol hatını tapşıracaktığını da men ber anan ya. Hormatly yolbaşçılar, biz şunun bilen faanly ulam arkaly iş maslahatymyzy geçip oturýar. Men esasy her ýerinde bir can sağlygyny we bundan beýlekde täze rahmet üstünlüklerini tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Daşary işler ministrliginiň Iqtisady hyzmat başguramasynyň baş sekretary Hady Süleymanpur bilen geçirilen onlaýn duşugyny iki tarapdan gatnaşyklaryň wajyp meselleri ara maslahatlaşyldy. Duşun başına Iqtisady hyzmat başguramasynyň işleriniň ýygyjanlaşdyrmak hem Iqtisady hyzmat başguramasynyň 2025-nji ýyl içinde garaýşyna laýykda işlenip taýýarlanan mailnamalaryň hem maksatnamalaryň talaba laýyk durmuşa geçirilmek üçin gurumanyň beýleki ada ýurtlar bilen hereketlerini utgaşdyrmagynyň derwaýsy urny iki tarapdan gatnaşyklar hem şu ýylyň 28-nji noýabryny Iqtisady hyzmat başguramasynyň 15-nji sammitiniň gurumçylygy bilen bagly meseleler dogrusyna pikir alşyrly. Merimo şäherçi Türkmenistan Iqtisady hyzmat başguramasyny başlygy edýär. Şu noktalardan Nowata sammitine taraplarına Iqtisady hyzmat başguramasynyň sebäpini öňüçlükden hem gülle şoňa gadanylmany ähli taraplaryny ıgrarlydygyny görkezjekdigini anamerlerli. Duşun başyna şoň ýaram Türkmenistanyň Iqtisady hyzmat başguramasynyň sebäpini durnukly şoňa üpçendirmek babatyny gurumanyň maksatlaryna hem wezipelerini durmuşa geçirmek urny özara hereketlerini hem taraplaryny işleňleşdirmegine taýýarlygy ýene bir gezek tasdiklandy. Şeride Amerikada Aziýa goşmak Ýaponiýa gepleşen şäherlerini resmi wekiliň wiza aratnaşy arkaly 14-nji mejlis geçirildi. Mejlisin başyna Amerikada Aziýa goşmak Ýaponiýa gepleşeniň daşary işler ministriniň soňky mejlisinden bäri amalaşyryny berelikdäki işleň netijelerine fin berildi. Hususan Türkmenistanyň Amerikada Aziýa döwletleri bilen Ýaponiýanyň arasynda howpsuzlyk, ýokary tehnologiýalar hem sanlaşdyrmak, ykdysady gatnaşyklary, sowda, maýa aratnaşyk hem beýleki urgamlarda hyzmatdaşygy giňeltmek urny çykyş edýänligi beýlenildi. Mejlisde şeýlede Türkmen tarapyndan 2 ýylda Amerikada Aziýanyň döwletleri bilen Ýaponiýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyla münasibetli birlikdäki şäherleri guramagyň mümkinçiliklerini seretmek teklip edildi. Hormatly prezident bilen Islam hyzmat başguramasynyň sanly ulgamy arkaly geçirilen alym we tehnologiýalar boýunça 2-nji sammitine gatnaşyp öňe süren başlanýaçlary uly gollugy eýe boldy.
Şu münasebetli yurdumuzdan Alimlar Akademiyasynda hoşallyk maksady geçirildi. Hormatly prezidentimiň sammite gatnaşmagy Türkmenistanyň halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostluk hem de raýdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek işinde netijeli orun eýleýändiginiň, möhüm sebit we ählimum wezipeler çözmek maksady bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürýändiginiň aýdyň beýanyny urly. Bular barada çykyşlarda aýratyn bellenildi. Hormatly prezidentimiň ählimum awadançylygyň hatirasyny öňe sürýän başlangyçlarynyň alymy esaslandyrmalary bilen baglydygy möhümdir. Şonuň bilen baglylykda hormatly prezidentimiň teklipleriniň alymy açyşlary hem badalygy da aýratyn bellenildi. Awraly Sevtara we halkara guramalar bilen köpürli esasda hyzmatdaşy etmek garaşsyz betarap watanymyzyň paragatçylyk söýjülik, hoşnýetli goňşuçylyk we deň hukukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny esaslanýan daşar syýasatynyň möhüm orlarynyň biridir. Bu urda bar bolan mümkinçiliklerini doldurmuş eşerýän ýurdumyz ählimum awadançylygyň we durnukly ösüşiň maksatlaryna laýyk gelýän başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Türkmenistan häzirki ekologik howplaryna garşy halkara taýlalaryny birleşdirmäge we pogtalandyrma berk agrarlygyny tasdiklamak bilen ençeme anyk we gaýra goýulmasy işleri teklip edýär. Bir tarap Türkmenistan özüniň milli lideriniň ýol başlygyna sevgi we ählimum möçürdäki, şol sanly Awraly halkara guramalaryň çäklerindäki işen hyzmatdaşlyga agrarlygyny ýene biredek tasdiklady. Şeýle hem ýurdumyz häzirki döwrüň wajyp ödepeleriň deňeçer çözgüdini işläp taýýarlamakda. Tutuş dünýäde parahatçylygyň, howplulygyň we awadançylygyň üpçün edilmegine, durnukly ösüş maksatnamalaryna ýetilmegine işen orun eýleýändigini aýan etdi. Dürli ogurlarda hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine uly üns berýändik hem de netijeli işler amala aşyrýan üçin maslahata gatnaşylar hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine uçurumlaryň gutwardyş dawarlary öz borçly bayramçylygy urly. Dawarda çykyş edenler ýokary derejede bilim alma ugruna döredilen amatly şertler hememi iýdigderli alady üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlara ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek üçin ähli taýlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Halkara Gatnaşyklary institutyna, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Duranyş institutyna, Halkara Anfanperwer Ylymlary we Ösüş Universitetiне, Daşowdaky Owy Hoşalyk institutyna, Ýagşeýli Qaýqaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Universitetine, Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri institutyna, Türkmen Döwlet Maliýe institutyna, Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutyna geçirilen uçurumlaryň dabarasy şatlyk şowkuny beslendi. Ýokary okuw mekdebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyny gurulan dawradan belent ruhy we sanany aýdym sady çykyşlaryny goşmagy ýurdumyzda amalaşyrylýan beýgi işlere aýratyny ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Bu şäher berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwrüni ýurdumyzda ösdürmekde. Milli bilim hememi alymlygymyň özünde uly mümkinçilikleri jemleýänini hormatly prezidentimiň Türkmenistany gullady we sürmekde amalaşyrýan tutumly işleriň dawralanmasynyň beýany urly. Bayramçylyk dawrasyny alymly bilimli ýaşaňy ruhy berende watan söýjü gurup ýetişmeklerine taýfyl taýlalary üçin hormatly prezidentimiň alkyş sözleri aýdyldy. Dawralar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýerli kämilleşdirilmegi, bilim alan ýaşlary durmuş ýoluny urdurmak bilen baglanşykly meseleleri hemme tarapyny esasa çemereşilýäniniň nowatdaky subutnamasyr. Dawra gatnaşyjylary ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryny iň gowy arzuwlaryny aýdyp, olaryň belent maksatlar üçin öňdürýän wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirjekdiklaryny anam bildirdiler. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň taýlaty bilen ýurdumyzda alymyň bilimiň ösürilmegine, ýaşaňy dünýä alymyna şoňry araşma ugruna döredilýän mümkinçilikleri aýratyny ähmiýet berilýär. Ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerini 2024-nji ýyla çenli halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny uguşmak boýunça geçirilmeli şäherleriň meýilnamasyny amala aşyrmak boýunça Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Universitetine Times Higher Education adly dünýä universitetlerini reytingleşdirme boýunça halkara guramasynyň wekilleri bilen onlaýn görüşine iş maksady geçirildi. İş masalyny dowamyna halkara guramaty bilen hyzmatdaşlygyň meselleri, universitet alyp barýan almabarlyk işleri, olaryň netijesinde alynan täze önümler, işine taýýarlanan tehnologiýalar enjamlar wagtynda şeýlekeme okuwlary kämilleşdirmek, okuw meýilnamalaryny halkara ülümlerine laýyk getirmek, alymy mugallimçilik işgärlerini taýýarlamagyň 3-nji basgançyny ornaşdyrmagyň meseleleri barada giň işleýän gurrun edildi. Şeýle işden geçirilmegi hormatly prezidentimiň bu urda öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýänini äşgärdi.
Paytahtymyzda hemem welaýatlarda mektep okuwçylaryny gökderedäki, awadaky, sewetlerdäki çağlar sağlyş merkezlerine uğratmagyň däbi urlan ajaýyp dawarasy boldy. Bu täsin künjeklerдäki merkezler nowataq tapyrdy. Ýurdumyň ähli künjeklerinden çağalan müňler çeşini kabul eder. Ýurdumyň ähli künjekleriniň ajaýyp gökderedäki, awadaky, welaýatlardaky çağlar sağlyş merkezlerine gidýän körpen eteleri uğratmak dawarasy, sewetlerdäki hem paýtahtymyzdaky çağlar we ýetkinjekler kuşugyna geçirildi. Tumuzga deýin jaş mewsüminiň ikinji taparynyň başlanma münasibetli aýdym sağly çykyşlar ýaýbanlarly. Dörejlik toparlary joşgunly aýdymlar hem tanyslar bilen deýin jaşy uğraýan çağlara mewsümi şatlykly geçirmeklerini, täze dostlar tapmaklaryny arzu etdiler. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň üpçünedilmegi olaň zehilerini hem ukyplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertlerine döredilmegi bilen baglanyşly meseleler hormatly prezidentiň hemişelik üns merkezine saklanýar. Häzir günlerde ähli amadyklarly üpçünedilen merkezler dostluň mekany urlýar. Mektep okuwçylarynyň Tumuzga deýin jaş mewsüminiň ikinji tapary şatlyk şowguny wesenler. Bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan mailname satyna geçiriljek şäherler täsir bilen tapawdynar. Aşgabatyň Günerti künjegindäki köpetagyň gözel ýerlerine kememe halaryň kenaryndaky, awada milisiýa haşyrykly bolandaky, şeýle ýurdumyň ähli sebetlerine çağlary sağlyş merkezlerine işlere talaba laýyk alyp barlýar. Çağlaryň göwnejay deýin jarmakary kememe wagtlaryny peýdara geçirmek üçin niýetlenen çağlary sağlyş merkezleri ösüp berýän ýaş nesliniň sağlyşly terbiýelenmegine möhüm orny eýleýär. Bu ýerde köp sanly oýunlaryň, sport bäýatçyklarynyň çeperçilik sergilen köpügüşünli festivallary ýaly dürli medeni şäherlerden geçirilmegi asyrly däbi urly. Olary ýurdumyň dürli künjeklerine gelen zehiyany çağlara işe gatnaşýarlar. Çünki çağlaryň bagtyar durmuşy olary degişi derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimizden kememe döwletimiziň ösüşiniň möhüm uğru bolup durýar. Deýin jaş mewsümine geçirilen şäherlere bilim, içeri işleri, medeniýet, sport we ýaşar syýasaty ministrliklary bilen birlikde jemgyýetçilik gurumlary işe gatnaşýarlar. Çağlaryň şadiýany bagtyar hem batly ýanlanan sesleri ýurdumyň awadançylygyny watanymyzyň gülle düşünüň öz boşly suwutnamasy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bedeni hem ruhy taýdany sadan ese kemal getirmek döwletimiziň baş aladarynyň biridir. Munyň üçin Türkmenistany milli ýerlerimiziň ýolbaşçylygynda ýaşaýyk iýleşmegine munasyp bilim hem terbiýe almagy, beden terbiýe, sport, aýdym sady edebi döwrüjlik bilen meşgul bolmagy hem köp uğur boýunça zehinlerini ösürmäge mümkinçiligi eýe bolmak üçin ähli şeredilýär. Ýurdumyzda gurulýan döwrwat mekteplerine çağlary baglanan hem çağlar sağlyş deýin jaş merkezleriniň sany ýyl-ýylan artýar. Döwletimiz ösüp gelýän Türkmenistanyň Tumuzga deýin jaş döwrüne şadyan hem peýdara geçirmegi, deýin jarmagy hem saglyklaryny berkitmek üçin arady diýär. Çağlaryň şadyan hem batly ýanlanan sesleri bagtyar çağlar üçin hormatly prezidentiň hoşallygyň öz boşy owazyr. Ýurdumyň awadançylygynyň watanymyzyň şuň hem ertirkunny anamlarynyň aýdyň suwutnamasy. Tumuzga deýin jaş mewsüminiň nowataq taparyna deýin jarmagy awada milisiýa haşyrykly bolagyna ýerleşýän çağlar deýin jaş we sağlyş merkezlerine giren körpeleň deýin jaşlary ýokary ruhanatligi eýe boldy. Güneşe baý Tumuz pasynyň gelmegi bilen bagtyar çağlaryň şatlykly owalary ýurdumyzyň tutuşy giňişligine gaýtalanmajak gözellik çaýy. Okuw mewsümini tamaman çağlary awadaky çağlary deýin jaş we sağlyş merkezleri gujak açyp garşylaýar. Bagtyarlygyň bar ýerine çağlaryň şatlyk şowguny has belentden ýanlanýar. Gahramanlar kadamydan taýsyl taýlalaryň netijesinde mehr söýgülen gurşulýan ýaş nesilleri oňoýly şertler döredülen çağlar sağlyş we deýin jaş merkezlerine deýin jalyp çağlyk dünýäsiniň iň ajaýyp pursatlaryny başdan geçirýärler. Gahramanlar kadamydan alyp barýan içeri we daşary syýasatynyň esasy özünlüği halkyň hal ýagdaýyny ýokurlandyrmak, şol sany eneligi we çağlygy goramak, ýaş nesliniň saglygy, terbiýeti hem geljek üçin zerur şertler döretmek wezipelary esasy orny durýar. Ýaş nesil hakdaky arada mehmanlar kadamydan durmuşy geçirýän ähli özgörtmeleriň içinden ýerşarga şolup geçýär. Çağlary juda edilýän mehmanlar kadamydan ýaş nesil bagtyar çağlar hakdaky edýän aladylary, tagalary sanardan kendir. Hormatly prezident bilen taýsyl taýlalaryň netijesinde kemale gelen ýeri taýsamadan beri bolan awada milisiýa haşyrykly bolagyň düzüminde de körpe nesillere niýetlenen edisgalyň bir näçesi öz orny tapdy. Hadar deňdeniň Türkmen kenaryna ýerleşýän awada milisiýa haşyrykly bolagy bütün dünýäde meşhurlygy eýe boldy.
Gojaman xabarın kenarına yerleşen Sağaldış we Dynjaş merkezleri tumsaýlary çağılan şadiyan guluklar bilen dolýar. Mehriban arkadamydan çağılar ulun bagtýarly urny edýän aradasynyň beýmeçhur ullugyny her bir ädimde duýmak bolýar. Bu beýik işlere bagtýarlyk we senen Türkmenistan döwletini öňküden gülledi. Ýaş nesliniň bagtyna bagt goşýar. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Naşabatda 17-nji iýun saat 20-dan 18-nji iýun saat 25-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkın ulaýatyna adkem burtgap, bu nordan teleskunto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 25-30 gradus maýl gündüne 36-41 gradus, kenary etraplaryna 33-38 gradus ysy bolar. Ahal ulaýatyna az burtgap, demaratky nordan teleskunto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl gündüne 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna Şuwawr Temaratky nordan teleskunto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 18-20 gradus maýl gündüne 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna Şuwawr Temaratky nordan teleskunto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 19-24 gradus maýl gündüne 35-40 gradus ysy bolar. Daşuwul raýatyna az burtgap, Temaratky nordan teleskunto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 19-24 gradus maýl gündüne 36-41 gradus ysy bolar. Paýtaxt Naşabatda Aşkuwawr Temaratky nordan teleskunto 8-10 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 23-25 gradus maýl gündüne 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyň şu iýun aýynyň 18-ine magnit hadisasynyň durnuksuz ýadyda saklamagy başlaýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böleşikleriniň meşhurnyň hatadan 8 oturum artma bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam medeniýetine ýa-ni oňaýsyz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeleheme Thomas pasynda howanyň derejesiniň ýokary galýan ullaryny pasly uraga inmege maslahat berýär. Mehriban ýaşary, bu da günleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habary ýapaşymyz jemleýär. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ösşeresine, ähli ösşeň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.